Türkmenistanda halkara ayallar güni sebäpli prezidentin adından ayal gyýlara niýetlenen sowgat şu ýyl ýene 60 manada barabar bolar, emma odalkylardan tapawutlylykda şu gedek bu pul okuwçy gyýlaryň eline düşmez. Mektepler prezidentin pul sowgadyny köýnöklük mata üçin saklap galýar. Azatlyň Aşgabatdaky habarçysynyň maglumatyna görä prezidentin sowgadyny şu ýyl alyp bilmejek okuwçy gyýlar üstesine goşmaça pul tapşyrmaga borçly edilýär. Pul sowgadynyň mukdary 60 manat, bu pula hödürlenýän matanyň bahasy 70 manat. Adatlyk bilen anonimlik şertinde gürrüňdeş bolan Aşgabatly mektep işgäri habarçymyza şeýle gürrüň berdi. Prezidentin kararı esasında berilen 60 manadyň üstüne ýene-de okuwçy gyýlaryň enatasy 10 manat goşmaly bolar. 2,5 metr uzunlukda bir kişilik köýnek üçin okuwçy gyýlara satylýan ýaşyl renkli matanyň bahasy 70 manat. Türkmenistanda orta mekteplerinde okuyan gyýlaryň giyimi ýaşyl renkli uzyn köýnekden ibaret bolup, onuň üçin matany mektepleriň özünden satyn almaly. Odalkylaryň tejribelerine görä mektepler ýaşyl renkli köýnek üçin matany başga ýerden satyn almagy ruhsat bermeýärler. Azatlyk bilen anonimlik şertinde gürrüňdeş bolan çeşmelere görä prezidentiň pul sowgadyny gyýlaryň okuw köýnegine sarp etmek baradaky karary mektep direktorlary, sınıf ýolbaşçylaryna, mugallimler bolsa ony öz okuwçylaryna ýetiripdir. Mekteplerin şu ýyl okuwçylaryň 8-nji mart pul sowgadyny mata üçin saklap galmak karary enatalarda nägilelik döretdi. Prezident bir eli bilen berip, iki eli bilen ýzyna alýar. Dip azatlyk bilen gürrüňdeş bolan Aşgabatly ýene bir çeşme aýtdy. Mekteplerin okuwçy gyýlara niýetlenen pul sowgadyny olara bermän indiki okuw ýyly köýnek üçin saklap galmagy barada Türkmenistanyň Kronikasy garaşsyz neşri 3-nji martda habar berdi. Maglumaty görä başda bu ýagdaý paýtagtyň 15-nji we 50-nji orta mekteplerinde ýüze çykypdyr. Soňra beýleki okuw jaýlaryna hem degişliligi anyklanypdyr. Kiçi sınıftaky gyýlara 2 metr mata, ýokary sınıftaky okuwçy gyýlara 2 metr 20 sentimetr mata berilýär. Sınıf mugallimleri tarapyndan berilen matanyň 1 metri 30 manat, ýakasy ýene 30 manat diýilip hasaplanýar. Netijede ýokary sınıflarda okuyan gyýlar 60 manat sowgadyna ýene-de goşmaça 36 manat, kiçi sınıftaky gyýlar goşmaça 32 manat tölemeli diýilip Türkmenistanyň Kronikasy neşriniň maglumatynda aýdylýar. Garaşsyz neşir sowgat pulunyň ýerine okuwçylara mata bermek kararyna ýurtdaky mali problemalaryň ýa-da bilim işgärleriniň öz gazanç bähwidiniň sebäp bolmagy belli däl diýip bellýär. Türkmen mekteplerinde gyýlaryň okuw geyimi üçin ýaşyl mata satyn almak talaby her okuw ýylynyň soňuna ýakyn berja edilýär. Enatalar bolsa şol bir matanyň mektepde bazarlara we dukanlara garanda has gymmat satylýanlygyny gürrüň beripdi. Mektep ýolbaşçylary tarapyndan hödürlenýän bir köýneklük mata bazar narhyndan ortaça 30% gymmada düşýär. Azatlyň habarçylarynyň odalkylarda beren maglumatlaryna görä 2 metr 20 sentimetrlik ýaşyl mata okuwçylara 300 manatdan satylypdy. Bazarlarda şol bir matanyň bahasy 200 manatdy. Sınıf mugallimleri okuwçylaryna jaň edip täze okuw ýyly üçin täze mektep formasyna niýetlenen ýaşyl matany satyn almak talabyny habar beripdi. Prezidentiň ujypsyz pul sowgadyny okuwçylara ýaşyl mata aldyrmak boýunça çäreden başga da şu günler orta mekteplerde ähli halk bag ekişligi üçin her okuwçydan 60 manat mukdarda pul toplanýar. Türkmenistanda ýylatdan şol sandy mektep okuwçylaryndan dürli maksatlar üçin ýygyderli pul ýygnamak däbi ençe mel bäri dowam edýär. Azatlyň habarçylarynyň ýurtdan berýän maglumatlaryna görä hususan da büdjet işgärlerinden her aýda milli metbuat prezidentiň suratlary, döwlet şygarlary we baýdaklary arasaçylyk, medeni we sport çäreleri şeýle-de owa hojalygy üçin tutumlar aýlygyň 10%-na barabar bolýar. Aşgabatyň häkimetleri Remezan aýynyň başlanmagyna gabatlap ilata bazar narhyndan has arzan bahadan towuk buduny satyp başladylar. Ýaşaýjylar 4,5 kilogramdan ibaret gaplanan towuk budunyň 1 kilogramdan gowragynyň bu suw çykýandygyna aýdýarlar. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 5-nji martda paýtagtdan maglumat berdi. Alıcılar ýerli towuk etiniň 1 kilogramynyň 34 manatdan satylýanlygyny göz tutup import edilen towuk budunyň her 1 kilogramy 50 bahadan, ýagny 16 manatdan satyn almagy howlukýarlar. Dip ýagdaýlardan habarly Aşgabatly ýaşaýjy anonimlik şertinde gürrüň berdi.
Şol bir wagtda Ýurduň Söwda we Daşary Ykdysady Aragatnaşyklar Ministrliginiň garamadyndaky döwlet dukanlarynda we bazarlardaky söwda nokotlarynda satywa çykarlan towuk aljylaryň köpüsini lap keçedýär. Aljylaryň ençemesi munyň sebäbini 4-4,5 kilogramdan ibaret gaplanan towuk budunyň 1 kilogramdan gowragynyň bu suw çykýandygy bilen düşündirýär. Aljylar towugyň her 1 kilogram üçin 16 manat төлese-de hakykatda olara towuk budunyň 1 kilogramy 22-23 manada düşýär. Sebäbi aljylar öýlerine gelip buzu aýryp towuk buduny ölçäp görenlerinde onuň 3 kilogram töwereginde digini bilip galýarlar diýip Aşgabatly ýene bir ýaşaýjy anonimlik şertinde gurrun berdi. Gülistan we teke bazarlaryndaky aljylaryň ençemesiniň tasdiklamagyna görä, satyjylar bu ýagdaýlar barada şikayet edýän raýatlara yerli towugyň 1 kilogramyny 34 manatdan satyn almagy teklip edýärler. Olar gizläp hem dronoklar. Arasa agramyndan satyn almak isleseňiz yerli towugy alyň diýärler diýip paýtagtly ýaşaýjy aýtdy. Ýurduň Söwda we Daşary Ykdysady Aragatnaşyklar Ministrliginiň birnäçe işgäriniň anonimlik şertinde aýtmagyna görä, towuk butlary gaplanan paketlere suw ýöri telep guýulýar we mundan söwda ýolbaşçylarynyň ençemesi bikanun gazanç edýär. Söwda Ministrliginiň bir kararlygy tarabynyň Hoca Ahmet Ýasawy köçesiniň gaýrysynda ýerleşen ambarnyň müdiri towuk butly gaplary açdyryp içine takminan 7-8 kilogram agrymdaky suwy guýmagy we bir gije gündüz doňdurmagy buýurýar. Öndürjü tarapyndan bu gaplar 15 kilogram towuk budy bilen gaplanan. Ýöne olaryň üstüne ýene 7-8 kilogram suw guýulýar we olar doňan soň 4-4,5 kilogramy bölünip paketlere gaplanýar we yerli alyjylara satylýar. Dip ammaryň bir işgäri anonimlik şertinde aýtdy. Bu maglumaty döwlet dukanlarynyň bir näçesiniň müdiri hem tasdiklap, mundan gelýän goşmaça girdejiniň ministrligiň ýokary derejeli emeldarlarynyň arasynda paýlaşylýandygyny belleýär. Azatlyk baýdylanlar barada Ýurduň Söwda we Daşary Ykdysady Aragatnaşyklar Ministrligi şeýlede aljylar jemgyýeti bilen habarlaşyp tesbir almaga synanyşdy. Ýöne 5 martda redaksiýamyzyň ministrligiň we jemgyýetiň web sahypalarynda görkezülen telefon belgilerine eden jaňlaryna hiç kim jogap bermedi. Türkmenistanda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň, geňäýran işsizligiň, azyk we durmuş gymmatçylygynyň fonunda ilat arasynda bazar narhyndan has arzan bahadan satylýan azyk önümlerine bolan talap ýokary bolmagynda galýar. Häkimetler ýurtda bellenilýän uly bayramçylyklaryň öňü sirasynda ilaty ösümlik ýagy, un, ýumurtga, towuk budy ýaly azyk önümleriniň käbir görnüşlerini yeňillikli bahadan hödürleýär. Ýöne käte bu önümleriň yaramlyk möhletiniň geçendigi, zaýady ýa-da içine suw, buz goşulandygy barada Azatlyň ýurduň dürli sebitlerindäki habarçylary ençeme gezek maglumat berdiler. Türkmen häkimetleri we mediasy bu ýagdaýlar barada hiç ýyly mesele gozamazdan bayramçylyk günlerinde bazarlarda azyk bolçulugynyň we arzançylygynyň döredilýändigini öňe sürýärler. Abaşa prezidenti Donald Trump, Ukraina prezidenti Volodymyr Zelenskiň öz ýurdunaky uruşy soňlama üçin Russiýa bilen gepleşiklere taýýardygyny aýdanlygyny hemde Ukrainanyň mineral ferişdeler boýunça ulalaşyga islenlik wagt gol çekmegi teklip edenligini aýtdy. Iki lideriň arasyna bolup geçen gyzgyn çekişmeden soňra Birleşen Ştatlaryň Ukraina berýän harby ýardamlaryny togtatmagynyň ýygyny Trump 4 martda Kongressiň birlikdäki maslahatyna sözlän sözüni Zelenskiň gepleşik stoluny gelmäge istek bildirip özüne hat ýollandygyny aýtdy. Şol men Ukrainanyň prezidenti Zelenskiňden möhüm bir hat kabul edip aldym. Hatda şeýle diýilýär: Ukraina durnukly parahatçylygy golaylatmak üçin gysga wagtyň içinde gepleşik stoluny gelmäge taýýar. Hiç kim parahatçylygy Ukrainalılardan köp islemeýär diýip Trump hatyň mazmununa sargylany. Zelenski bir adam biziň hiç gaýtymyz soňsuz uruş islemeýär diýdi. Bu Ukrainanyň uzak möhletli parahatçylygy golaylatmak üçin gysga wagtyň içinde gepleşik stoluny dolanmaga taýýar bolanyny aýdyp sözüniň üstüne ýetirdi. Men we meniň toparym uzak möhletli parahatçylygy gazanmak ugruna prezident Trump'ın güýçlü ýolbaşçylygynyň astyna iýişdirmäge taýýar diýip bol sözüniň üstüne goşdy. Trump uruşda ýaş ruslaryň hemde ýaş ukrainlaryň ikisinden her hepde 2000 adamyň öldürilýändigini aýtdy. Men munyň beş edilmegini isleýärdim diýip ol aýtdy we Birleşen Ştatlaryň bu uruşy
megerem $350 milyard, Ýewropanyň bolsa bary ýogy $100 milyard sarp edenligini öňe sürdi. Ýewropa liderleri ABŞ resmiýetleri tarapyndan hasady aýdylan şeýle öňe sürmelere garşy çykdylar. Düýbi Germaniýada ýerleşen Kiel instituty öz barlygyna sarganyp Birleşen Ştatlaryň şu wagt içinde Ukraina €114 milyard bölüp berenligini, munyň ýekelikde edilen iň iri himayet bolanyny aýtdy. Ýöne Ýewropa tutuşlugyna alanyna takminan €132 milyard bölüp berdi diýip barlyklarda aýdylýar. Trump'ın çıkışının bir neçe saat odul Aktam resmiýetleri Süýri kabinetde jemgyýetçiligiň öňüne bolup geçen çekişmeden soňra ABŞ-nyň Ukraina berýän ähli harby ýardymlary totudanlygyny aýtdy. Zelenski 28 fevralda çekişmeniň ýygyny Aktamy terk etdi we iki lider möhüm mineral ferişdeleri boýunça ulalaşyga gol çekmedi. Trump 3-nji martdaky medpugat ýygynyňda özüniň bu ulalaşyk keni tamamlanýar diýip pikir etmeýändigini aýdypdy. Trump geçen hepde Süýri kabinetde Zelenski bilen arada bolan çekileşigi agdaman biz ören oňuşýar we bir topurdatlar bolup geçýär diýip retorikany üýtgedipdi. Trump Zelenskiň sözlerini sitirlemek bilen Aktamda bolan gurrunlary bir tarapa goýýanyny işaret etdi diýip San Diego Döwlet Uniwersitetining siýasat ilmleri boýunça professory Mikhail Alekseyev aýtdy. Zelenskiň wezipeden çekilmegi boýunça hiç ýeri çağırış bolmady. Ukrainanyň minnetdar bolmazlygy barada gurrun bolmady diýip ol aýtdy. Trump uruşy taňlandyrmagy ileri tutup ABŞ-nyň 3 ýyl bäri dowam etdirýän siýasatyny tersine urdy we Rus prezidenti Vladimir Putin bilen göni gatnaşyga çykdy. Ödünün öňkü prezident 2022-nji ýylyň fevralyna uruş başlanany bäri Putini siýasatdan ödünleşdirip gelýärdi. Kiýewiň adynyň lobbyçilik işini alyp barýan York Town Solutions kompaniýasynyň prezidenti Daniel Vaydich mineral ferişleri boýunça ulalaşygyň Ukraina üçin, ABŞ üçin gowy boljakdygyny aýtdy. Bu ulalaşyk ABŞ mundan belä gorugyny durulmaly aktivleri hödürleýär diýip Vaydich aýtdy. Bu ulalaşyk esasyna döredilýän gazyny ABC-nyň hususy pudowyny Ukrainanyň gaýtadan dikeldirmegine maýa goýmaga çekmek üçin möhüm mekanizm bolar diýip respublikanlardan prezidentlige dalaş eden bir näçe dalaşgaryň öňkü geňeşçisi Vaydich sözüniň üstüne ýetirdi. Trump bu ulalaşygy uruş başlanary bäri berilýän ABC himayetleriniň öwedini dolmagyň hemde ýardymlary dowam etdirmegi esaslandyrmagyň bir usuly hökmüne ileri sürýär. Ukrainaly siýasy analitik Igor Reiterovich Trump'yň bellikleriniň Zelenski bilen arada bolup geçen çekişmeniň tamamlanmagyny hemde olaryň ikisiniň ilerlemäge taýýardygyny alamatlandyrýan ýaly bolup görünýändigini aýtdy. Trump'ın hususan Ukraina'ya verilen yardımların tutulýanlygy barada hiç saat aýtmalygy ören bellerliklidir diýip Reiterovich Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň Ukraina gullugyna aýtdy. Biz bu mesele ýakyn geljekde belki hatda bir näçe günüň içinde däleýsem bir näçe sagat oňyň çödüler diýip umyt edýär diýip ol belledi. Trump'ın çykyşyonyň wezipe girişili bäri geçen 50 güni golay wagtyň dowamyna Kongressiň birlikdäki maslahatyny eden ilkinji çykyşy boldy. ABC prezidenti öz sözüni Amerika ýygyna dolanýar diýip hemde immigrasiýa, jinaýatçylyk we hökümet harajatlaryny kemetmek urun alınıp barýan tygyrlary magtap başlady. Milliarder Elon Musk'ın ýolbaşçylyk edýän hökümet netijeligi departamenti harajatlary kemetmek uruny iş alyp barýar. Trump Musk'ın milyardlarça dollar meşburini galplygyň üstüne açandygyny aýtdy. Bu öňe sürme administrasiýanyň bu wagtda şu wagt içinde öňe sürýän sanlaryndan has ýokary bolup durýar. Trump 20-nji ýanwarda wezipe girişeli bäri alzyrat we haýranet strategiýasyny durmuşa geçirýär. Köplenç kongressden sowlup geçýän kararlardan peýdalanyp içerik we daşarky siýasatda düýpli üýtgeşmeleri elan edýär. Ol kampaniýa wadalaryny berja etmäge çalışýar. Ol özüniň wezipe girişeli bäri biziň ýurdumyzyň taryhyny iň beýik hemde iň üstünlikli zamana badalygy bermek üçin çaltyp günlerde tutanýarly hereketler edilýär diýdi. Nevadanyň Las Vegas Uniwersitetining siýasat ilmleri boýunça professory Rebecca Gill Azat Ýewropa Azatlyk radiosyna beren interwýusyny Kongressiň birlikdäki maslahatyna prezidentler tarapyndan edilen iň uzun çykyşyň 100 minutdan gowrak sözlenen sözüň Trump'a mahsus çykyş bolanyny aýtdy. Bu çykyşyň epesli agressiv we dawaçyl bolanyny kimdir bir geň anyndyr öýdemek diýip ol belledi.